Rusiya 20. mayda Donetsk ve Lugansk sevitlerini uğrayan zarbalarına artilleriya, raket atıcılarını ve söwüş uçağını ulanıp Günnoğur Ukraynada hücumu güýçlendirýär diýip Ukrainanyň Raýat we harby resmiler aýdýarlar. Britaniýa aňty resmileri Mariupol alynandan soň Moskwanyň hüjümleriniň mundan beýle hasty güýçlenjekdigini şaklady. Luganskiň yerli häkimetleri 20. mayda Russiýanyň uçdan tutma hüjümlerine soňky 24 sagatyň dowamyny adynyň 13 asuda raýatyň öldürilendigini hemde düýpli ziýanyň ýetirilendигini aýtdy. 12 adam Rus hüjümleriniň başa barmadyk şäherçesinde Severodonetskde öldürildi diýip Sewit häkimi Serhiy Hayday aýtdy. Severodonetsk şäherçesi we Lysychansk şäheri Rus goşunlarynyň hüjüme girişen Sewitlerine ýerleşýär. Donetskde düşman Rusiya raýat infrastrukturasyna garşy köpçüliklerini artilleriya top atyşlaryny, şol sany köp sanly raket atyşlaryny amala aşyrdy diýip Ukrainanyň baş ştaby beýanat berdi. Ukrainanyň baş prokuraturasy 20. mayda Rus çoduşy başlanaly bäri 232 çağanyň öldürilendigini we 420 çağanyň yaralanyny aýtdy. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Russiýanyň Ukrainanyň Günnoğurdan bas tebitini bütünlüğü yıkıp yumruny aýdyp Rus güýçlerini mümkin gadar köp Ukrainalyny öldürmäge we mümkin boldugundan has köp ziyan ýetirmäge synanşmakda aýplady. Ol ýeri dowzak we bu ululdulyp aýdylýan gurrun näl diýip Zelenski giýjeki ýüzlenmesini aýtdy. Hemde ýene bir gezek Russiýany genosid etmekde aýplady. Odessa sebitine merkezi Ukrainadaky şäherlere ýetgiderli zar burulýar. Donbas bütünlüğü ýykylyp ýumruldy diýip ol aýtdy. Britaniýa aňty hasabaty Moskwanyň Ukrain gorowçylarynyň aglawasynyň gysylyp galyny we şu hepde boyun synan ýeri bolan Azovstal polot zawody ýerleşýän Mariupol port şäherini ele geçirenden soň öz hüjümlerini Donbasda güýçlendirjekdigini aýtdy. Günorta Günnoğur Ukrainada Ukrain raýatlaryny alyp barýan ýüzlerçiligiň Ukrain gödäwçiligine territoriýa geçmegine ruhsat berilmedi. 20. mayda ýerden Britaniýanyň harby aňtawy 1700 töwerew eskiriň Mariupoldaky Azovstal polot zawodyna boyun synan bolmagynyň mümkinligini aýtdy. Ýöne näbeli sanaky Ukrain güýçleri zawodyň içinde galýar diýip Britaniýa aňtawy Gorunmak ministrligi tarapyndan çap edilýän günnelik hasabatyny aýtdy. Penşenbe günü Moskwa hem polot zawodda şu wagt içinde 1730 Ukrain söwüşçüsiniň tabyny bolandygyny, olardan 771 adamyň soňky 24 sagatyň içinde boyun synanyny aýtdy. Olaryň ählisiniň şol sany yaralaryň Günnoğur Ukrainada Rus goldugly separatistler tarapyndan dolandyrylýan territoriýa geçirilenlikleri habar berilýär. Hasabat Russiýanyň Mariupoldaky Azov deňiz portuny alandan soňra Donbas fenagat sevtini öz operasiýalaryny güýçlendirmeginiň mümkinligini aýtdy. Ýöne hasabat Rus güýçleriniň Donbas'a ýerleşdirilmeginiň udagy çekmeginiň mümkinligini, sebäbi olaryň Azov deňiz portuny bolan berk Ukrain garşylygyndan soň täzeden enjamlaşdyrmaldygyny aýtdy. Britan aňtawy netije görkezmek babatda barha köp batyş astynda galýan Rus serkerdeleriniň şonda öz güýçlerini dolu taýýarlyksyz tapdan düşmek töwekkülligi bilen Sewite gaýtadan ýerleşdirmekleriniň mümkinligini çaklaýar. Russiýa Günnoğur Ukrainadaky Sewitleri topa tutýan mahaly halkara Gyzyl Haç komiteti Azovstal zawodyny terk eden ýüzlerçe Ukrain söwüşçüsini uruş ýetirleri hökmüni hasaba alyp başlanyny aýtdy. Halkara Gyzyl Haç komiteti söwüşçüleriň uruş ýetirleri hökmüni hasaba alynmagyny, olardan habarly galynmagyny we olary adam känçilikli, mertebeli çemeleşilmegini üpçün etmek üçin ören möhümatlandyrdy. Şeýle-de bu ýetir alynanlaryň ýyzyny ýygyrlamagy we olary maşgalalary bilen aragatmışyk saklamaga kömek bermäge mümkinçilik berýär. Kiýew bu söwüşçüleriň Rus tutsawlary bilen alışylmagyna umyt bildirdi. Ýöne Ukrainanyň Günnoğur Donetsk tebitindäki Russiýa häkimetler olaryň käbiriniň suwda çekilip bilinjekdigini aýtdy. Günorta Günnoğur Ukrainadaky ýerli harby resmiler Ukrain raýatlaryny alyp barýan 1000 töwerew ulagyň Zaporojye şäherine Ukrain gödäwçiligine territoriýa geçmegine ruhsat berilmändigini aýtdy. Tebitin harby administrasiýasy 20. mayda gaçmaga synanşan adamlardan dolu bolan ulaglaryň Vasilyevka şäherine Rus barlygyny okudyny gysylyp galanyny aýtdy. Vasilyevkada basyp aljylar tapgyr 4 gün bäri 1000den gowrak awtowlagyň Ukraina tarapyndan gödäwçilik edilýän territoriýa girmegine ruhsat bermeýärler diýip administrasiýa telegramda aýtdy. We awtowlaglarda aýallaryň hemde çağlaryň bardygyny we olaryň aglawasynyň adyk we suw üçin pulunyň ýokdugyny sözüne goşdy. Zelenski Kiýewiň demirgadygyna Çernihiv sewtine ýerleşen Desna obasynyň 19. mayda Rus raketalary bilen urulanyny aýtdy.
Desna Belarus serhedinden 70 kilometr töwrüge aradaşlykda ýerleşýär. Çernihiv sebitine edilen Rus zarbalary hususan Desna edilen aýlygynç urgy, galanylar seljerler, ölen adam köp diýip Zelenskiy aýtdy. Ol 19-njy maýda Britaniýa premier ministri Boris Johnson we Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Ursula von der Leyen bilen durly meseleleri, şol sana sartylan Ukraina ykdysadyetine ýardam bermek üçin zerur bolan maliýe ýardamny, oba hojuluk eksportlaryny we Azovstaldaky gahrmanlaryň evakuasiýa edilmegini maslahat etdi. Diplomatik tagallalar babatda aýdyrylan Abaşanyň prezidenti Joe Biden 19-njy maýda Finlandiýanyň we Şwesiýanyň liderlerini kabul etdi we olaryň NATO agzalyk tekliplerini gutlady. Biden Şwesiýany we Finlandiýany iki beýik demokratiýa we ýokary ukyply hyzmatda şatlandyryp olaryň arzalaryna berk boldugy beýan etdi.